Türkmen häkimiýetleri ýurtda tassyklanan COVID-19 hadysasy barada habar bermeýän mahaly Lebapda ýerleşýän bir karantin nokadyna saklanýan adamlaryň käbiriniň koronawirus barlagy pozitiw netije görkezdi. Bu ýagdaý saglyk desgasyndaky adamlaryň ählisiniň karantin möhletiniň ýene 2 hepde uzaldylmagyna getirdi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy habar berýär. Türkmen ýokunç keselleri hassahanasynyň ýanyndaky karantin zonasyna saklanýan adamlaryň arasynda COVID-19 testi pozitiw netijeli adamlar ýüze çykaryldy. Şonuň üçin hemmeleri ýene 14 gün saklaýarlar. Ol ýerde 7 oktýabrda Moskwadan uçur bilen gaýdyp gelenler saklanýardy. Bulardan başga da ol ýerde has odal Özbegistanyň dolanan Türkmen raýatlary hem bardy diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy habar berdi. Türkmenistan pandemiýa başlanaly bäri hereket çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny birnäçe ýörüýte uçur gatnawlary bilen ýurda getirdi. Bu gatnawlar awgustyň 3-nji 10 günlüginden soň öňküsinden ýygjamlaşdy. Ýurda gaýtarylan adamlar Türkmenawatda 14 gün karantin alınýardy. Meniň bir tanşym düň Türkmenawatdan Aşgabatda dolanmalydy. Ýöne bu ýagdaý sebäpli hemmeleri ýene 2 hepde saklaýarlar diýip habarçy 22 oktýabrda paýtagtdan habar berdi. Virusyň ýurda getirilmeginiň öňüni almak üçin Türkmen häkimiýetleri ýörüýte karantin merkezlerini gurdy we hususan daşary ýurtlardan evakuasiýa edilýän adamlar 2 hepde möhlet bilen bu karantin nokatlaryna saklanýar. Bundan ozal Azatlyk Radiosy karantinde saklanýan adamlaryň garyndaşlaryna salgylanyp karantin çadyrlaryna şertler barada habar berdi. Azatlygyň habarçysy karantinde galýan adamlaryň lagerlerdäki şertlerden nägile bolýanlyklaryny habar berdi. Döwlet mediýasy çadyr lagerlerindäki şertler barada habar bermeýär. Türkmen Nokat News we Türkmenistanyň kronikasy neşirleri hem Lebabyň karantin lagerleriniň arastaçylyk iýmitlenmek we beýleki zerurluklar babatyna ýöne standartlary gawat gelmeýän şertleri barada habar berdiler. Türkmenistanyň kronikasynyň has aprel aýyna çap eden bir videosy Türkmenistanda gurulan bir karantin lagerini görkezýär. Videoda çadyryň içine biri-birine degip duran 2 gatly düşekleri görmek hemde ol ýerdäki şertlerden şikaýet edýän bir adamyň sesini eşitmek bolýar. Azatlyk Radiosynyň habarçysy 12 oktýabrda Türkmenawadyň ýokunç keselleri hassahanasynyň golaýyndaky karantin çadyrlarynyň başga ýere Amderýanyň tarapyna täze avtomobil we demir ýol köprüsiniň arasyndaky ozalky guruluşy kampaniýasynyň ýerleşýän ýerine göçürilýändigini, täze karantin zonasynyň 1000 adamy niýetlenendigini habar berdi. Geçen hepde habarçy täze ýere göçürilen karantin zolagyny Ukrainadan we Germaniýadan ýörüýte uçur gatnawlar arkaly ýurda getirilen ýolagçylaryň saklanýanyny habar berdi. 15 oktýabrda Azatlyk Radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi Özbegistandan gelen raýatlarda COVID-19 testiniň pozitiw netije görkezmegi bilen olar üçin karantin möhletiniň 28 güne çykarylanyny habar berdi. Ýokunç keselleri hassahanasynyň ýyndaky çadyrda 7 oktýabrda Moskwa şäherinden gelen raýatlar hemde 23 sentýabrda Özbegistan döwletinden gelen raýatlar bar diýip çeşme 15 oktýabrda habar berdi. Türkmen portal neşri Özbegistanyň 120 türkmen raýatynyň gury ýer arkaly hemde Moskwada galan raýatlaryň ýörüýte uçur gatnaw arkaly ýurda getirilendigini 7 oktýabrda habar berdi. Bu aralykda Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmäge dowam edýär. Report Nokat az neşri pandemiýa sebäpli Gürjistanda galan 50 türkmen raýatynyň oktýabr-noýabr aýlaryna Azerbaýjanyň üstü bilen Türkmenistana getirmegi planlaşdyrylýanyny habar berdi. Türkmenistan öz şäherini resmi taýdan tassyklanan koronawirus hadysalary barada habar bermeýär. Bu aralykda 16 oktýabrda Azatlyk Radiosynyň habarçylary daşoğluň aýallar koloniýasyna koronawirusyň tutuşanlygy barada habar berdi.